Essalawmaleýkim jemagat. Waleýkim essalam. Ahaw adamlar, şu Galkanam indi biziň hatara goşulaýjak ýaly. Ýak, Galkan bärik ýalňyşyp düşendir-laý. Aý, Bagaç, senem tutuş nökerleň bilen gelipsiň welin, saňa metjitde näme bähbit bar? Bir kemimiz sendiň-de. Ahow, Galkan, şeýdip metjide gatnaberjekmi sen? A näme gatnaman? Galkan agadyr bi, bir gün metjide gatnar, bir gün şähere, ýene bir günem. Ahaw adamlar, siz metjide sogap gazanmana geldiňizmi ýa gyýbat gyýyp günä gazanmana? Ahow, Galkanam indi owsaryny aldyrar ýaşa baryberendir. Indi namaza metjide gatnabersin-dä. Haý, ýigitler, Galkan amanadyny aldyrsa aldyrar. Ýöne owsaryny aldyrmaz bilip goý Kelhan. Haý, näbileýin-dä, kele gepidir-dä.